Täze şäherdiň bilen tanışdyňmy diýe. Täze şäherdimi gördüm, owa gördüm şonu. Atmesem etdiýärler, maňa da wideosyna mura diýärler. Mät bilen fit ýokmy? Nesip bolsa bolar. Şäherdiň hakda bir zat ýokmy? Haýş, bilemok. Aýdyma aýtýar, men aýdyma aýdýam. Şäherdiň diýe. Şäherdiň hani. Halipa salam diýe. Salam. Entek halipa däl ýöne. Ayna bilem şu ne mekan şu da tür. Dedim ne gepleşik çağırdılar ne tuvaleme. Kadaysan ma verdi ataysan ma mekan şu onu gepleşik ne tür. Ama mekansan akar vardı burada ayda. Ene dostlar ene şuma akar diye tuvaleme akar su evet ayrı değil tagamlar bilen zanına mekan Ataysan İsteyen su ya mı? akar su ismet bağlı Arası akıllı geçmek ben kadar hiç gören. Nasıl? Hemen şunu anlayın. İtivet yana. Akar her bir saçakta. Nasıl? Aydım onu çak. Şon var ha. Tommy Jerry. Aydım Tommy Jerry. Şon kim yaptıdan rüyü? Birinci parkta stüdyoda merdan var ha. Tommy Jerry diyeyim aydım aytana ya var ha. Onun merdan zan Habib var. Onların kemerleri özüm var. Sen var. Alhamzan'ın Habib'in Gatullu harkınlıkları var. Şon şunu mine Alhamzan'ın stüdyodan, Alham Theft stüdyosundan etiyeden yapayım onlardan. Tommy Jerry, aydım gelen etiyedenden. 6 ay bundan ben onun aydımlarım arttı. Son çıkaranı koydum ben. Uy, kıydım geldim mi? Geldim. Ece, adam yalhaş dedim, işe hovluk var yani yumurta çak dedim. Çaktı, dudan dolardı, bilgisayın et ya Ece. Haş dedim, adam yani, bol ya diyelim mi? Bilgisayın Ece, dud ken olsun, iyi misin ya Ece? Neydim, dur, demin hala arasımda. Hem işler etmeli mi? Berekleri. Şu at, şu iki kat. Görüyorsun anlayın. Azıcık arkadaşlık kolay benim. Ece, iki kat değil, bulun mu zor etmeliyle, rahat yok. Kelleğini de minnirdiniz, kendini de. Bana kimin vermeli? Vereceğim. Aylar. Höplen halak geçti gitgen bolin. Gaylara ter paysanalya gudoçluğa barılya. Sonda her hil vakalara gabat gelyen. Öňler diýe gudoçluğa barlanda diýe akşamara gidilýän eken diýe. Ondan bir kadam bolup gidilýän eken, goňşy bolanlar biläýmekin diýip. Onun ýene bir görünüşi bar, gudoçluğa barmaň diýe. Şo aljak gaýdynyň baryp howrsun sepirip gaýtýan ekenler. Onun ýene bir görünüşi bar diýe. Haçanna gudoçluğa baraňda sen erten saçaňy, süýüç kökäňi şo gudaň alyp galsa şolaryň arada boldygy, ýedine bersedem narda boldy diýe. Indi sizem özüňiziň pikiriňi aýtsaňyz, gudoçluğa barmaň ýene-de nähil görüşler bakar. Yani otayda. İlginç tular da beraber. Burun dia men aja ta. Тётя Наташа, привет! Как ваши дела? Со мной ваша дочка. Да, она вас очень любит. Дай вам Бог здоровья и счастья. Вот и
çağaçaňa da guwanmagyny tüýtürekden ardy ödýän. Saltyrak tagalyň, dikelim, awa netip bolsa my увидимся. Да, спасибо. Meme. Tüňüz sulan bilerler meme. Ene. Şunyala gelinem bolyp şuýdy. Bu ikinji obrazym men. O adam aktorny seni geçtirme. Kirpik yok, tırnak yok. O adam aktör geçe. Ne sifat? Peki Mart'a geliyor. Ben bolsun diýmezdim, şu gülleri sinamda görmezdim. Kemsidilip il içinde gülmezdim. Garip gönlüm, gariplikta yanan men. Huday versin bennesine imani. Arslan şahit yazıp geçir buna mani. Şarkın ayladı dama pilek, zindana duşar can direk. Tas boluptum min hilek, arman bilen diri yanın min. Saçma garti budurmuş, şarkını kanıtın vurmuş. Görmedimi yardan vurmuş, bu dünyada diri yanın min. Bir yar tuttum, ol boli mana sütüm. Yola çıktım, şona verecektim hatın. Ol salli başıma bakmatın. Bidi payarlardan yanın men. Huday versin bennesine imani. Arslan şahit yazıp geçir buna mani. Şarkın ayladı dama pilek, zindana duşar can sirek. Tas boluptum min hilek, arman bilen diri yanın min. Geçen gedegen bolluydu ýa şeýle sorak. Ya geçen gedek palça hakda boldy. Palça ananamok, düýşü de ananamok, ananmogam dogry däli patap edýän. Ol diňe biziň beýnimiziň giýjeki aktivligi ol belki geçmişdäki käbir zatlar görüp bolar ýöne nikak geljegi däl.